Gelmejäňize salam. Men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimizin 310-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, arada redaktorlar bölümün sanyny ýalňyş ýazypdyrlar. Menem ünüs bermän ýalňyş aýdypdyryn. Enni düzetdik, ýalňyş ýok. Täzeliklere de göni başlayan. Sizem göni ýekece like bassaňyz başladyk. Klip täzeliklerine Amalia bilen başlaýas Naçar Zenanlar. Klipin senaryosyny gatçy gowy hödürläpdirler, berekella. Şoň üçin hem klip 4 günde 40 000dan köp görülip. Neçe kulpeda zaplary döwgelen, ahýalyny doýalar Naçar Zenanlar. Sizin derdiňizi çekmedik bilme, ahýalyny doýalar Naçar Zenanlar. Klip täzeliklerine dowam etýäs Mät Nazarov bilen Jeren Halnazarow. Seni belledim. Bilýäňiz bu öňkü aýdyma gatçy hit boldy we bu aýdymla hit bolup biler. Senin gowy bamy, senin diýenim ýaly, dünyada maňa boloy, aramyzda howada sürmedi ýaly. Klip täzeliklerine dowam etýäs Kuwat Dölmezov bilen Meňdeşim. Bu klipde bir storyly senaryo ýok, ýöne sujeti gowy. Özüme meňdeşim sen, yürek düşüm sen, gamlansam gönlüm açýar, owadan gülüşüm sen. Azat Oramadov täze senaryoly klip hödürledi, gardaş. Gitme sırdaşına, ömür yan yollaşına, ey kardeş. Ömrüm sonu bağla sen, çağılan göz kumu. Mekan Ataev animasiýaly klip hödürledi, arılar çözýär. Klip gyzyklyja bolupdyr. Alýaňa sende var, dodukdan ballam ýar, däderlerim balla, ýogsa arılar çözýär. Alýaňa sende var, dodukdan ballam ýar, däderlerim balla, ýogsa arılar. Serdar Ağaly we Elkan ady aýdymy türkmen dilinde we türk dilinde aýdypdyrlar. Gerek yok anlatmama, seni çok seviyorum, kader yazmış seni bana, beni sana. Gerek yok anlatmama, seni çok... Begojan bir näçe konsert görnüşde klip hödürläpdir. Arasyna studiýadan sujetler oşupdyr. Berekella içgysana gowulupdyr. Bilin bile ömür geçip dur, sen söylep bana kıyım, ömrüm sen dime yok, senin Eldar Ahmedov muşdoklary Eldar Ahmedov shorts video hödürletdiysem ýalňyşmar. Senden başga. Aylar geçti aradan sevgilim, gamgyňyň köýseýär seni. Geçen günler düşüp yadıma. Yine bir shorts video Mehri Pirogly we täze aýdymyna bizi söýgümiz gorar. Verme hiç kime bizi bağırlar, gaybetene yer yalnız uğrar. Sevmesiz mesesizinden dünya dar. Canlı sesi İbrahim'den dinläliň. Ejem ýaly dost tapmadım adamlar. Atlaşsa da dost min diyen adamlar, içim yağlı dost bakmadım adamlar. Empo şajygyna başlaýar Sabranaman bilen Däli Dädi Tölü. Olca qoňşular, dilimin başlan ýaly gurlap dogşuma. Karawasan ok men ýetimde, kalbas goýdun başyma, ol ýetanak tölü, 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 tölü. Ýene bir aýdym täzeligi Hacı Ýalmamedowdan Taşlamaryn seni. Kim demediyse de canım, taşlaman seni, taşlaman seni, ben tanayan seni.
Bu hepde empoş täzeligi diýsen köp. Ýene biri Hemra Recep bilen Gülalek Gulmuradowa Janım. Bir can bolup yaşamağa Balık deyip adın yazdım, senli durmuş sahifa. Şalhatı sevilerim. Dasar inni elýäs iň gowy şajyklaryň birine köneleri ýatlaşajamyz. Halipa Nur Meredow legenda aýdymy Gunça. Ýene bir köneler ýatlaly Hacıyan Mammedow Adaglim. Inni Elias tesirleri okuma şarjımızda ilkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Bayram Han. Salam meclisama tuğrama işinize üstünlük köp. Sağ olun. Bize Instagram'dan yazıp bilirsiniz. Yanlışmasanız siz köp birinci ol benimle paylaş. Dine şulay ya o birinciliği. İnniki tesirimiz Mecnun Hemrayev. Salamu alaikum meclisama Eldar Ahmedov'u yüz-yüze gepleşiyor. Çağırın mümkün olsa gayrat edin. Nesip olsa çağırırsam Eldar Ahmedov'un özüne bize mihman bolmasını yazıp bilirsiniz. Yeni bir tesirimiz Patpisiz. Tamam meclis krasavçık. Salamu alaikum şom. Bizden hem size ullaqa salam. Yeni bir tesirimiz Söhbet Akıcanov. Salam meclisama işinizi üstünlük YouTube'da tapılmayan aydımları sizde dinlep bolya. Sebebi meclisama da. Inni elýär soňky tesirimizi Şamra Gayipov. Salam meclisama işinizi üstünlük Mejlis Halbayewoň söýgü taryhy aýdymyny goýay. Nesip bolsa goýarys. Tesiriniz üçin hem köp minnetdar. Dostlar, benim pikirimçe bu bölümü bit edip alıp bardım. Häzirim bizdäki Google var, şolar miras dukanının ikincisinin açılışı bolýar. Şoňa gitjek. Ýöne bu zatlar hemmesi işler özüňize gowjat edin. Inniki bölümde görüşýänçek. Hoş, sağ olun. Paka. Energi. Dur. Klip täzeliklerini Amanya bilen başlaýas. Amalia. Bu klipde bir bokurdum ýerde. Goy, aşağı senem mahemmet ana yine geldi. Bekocan. Yöne SMS etbetira. Bolla diye gezana. Bolla SMS. Menen odan gyz dünýede barmy? Ýok. Diýsem aşağıda can gelýär. Näme söýgüli aýdymym gelýär. Aşağı. Şunu gowjat baýdaýyn. Däl-däden fanatda menem. Gunca. Din. Bolla aşağı bu yapar. Täzeliklerden